Men özümü dünýäde iň bir bagtly insanlaryň biri diýip hasap edýän. Sebäbi men asly halal insanlaryň perzendi. Adama bagtly bolmak üçin kän zadam zerurlyk eden ok. Arka dayanjyň qakyň bolsa, mehrinden ganyrýan mehriban ejeň bolsa, ine asylky bagyt. Olaryň mehrinden ganyp beren edip terbiýeleri bilen bu giň dünýäde ömrüm bahar güller ýaly gulaçýa. Men her bir perzende şeýle bagty arzu edýän. Kiçiligimden çağalyk höwesime dümtünüp alaja örüp başladym. Ejemjanyň el hünär il gezer diýen çağalygymdan aňyma, ýüregime goýan nakyly şol günden häzirki günlere çenli geljege umyt, zähmete söýgü döretdi. Durmuşda ýergensiz zähmet, zähmete bolan söýgü geljegi açardyr diýen kakym elmydama maňa işime bolan söýgüýümde uly bir kuwwat boldy. Garaz, durmuşyň dolanşygy bilen aýlanýan günler hatar gorap geçip dur. Umuman ykbalym dolanşygy durmuşa ýetişdirip, bugünem höwürt gösünden uçup gidýän guşşaga ýaly meňem ojagymdan başga bir ojaga goşulyp döwletli maşgala bolmaly günüm gelip ýetdi. Meni durmuşa taýýarlan mehribanlarym Kakamjana, Ejemjana, Ullakan sawurtyn aýdýan. Eje, bagtyň köýnügini tikip ber, nagyştalyp, mäkäm gasyp etegin. Alaja işip ber bagtyň ýüpünden, şonna ähli arzuwlaryma ýeterin. Aşa mehri bilen erizle eje, meni gözel etjek bagtyň köýnügin. Ýöne, eje, köýnügimi biçeňde, kalba ýakyn ýerin aşa oýmagyn. Eje, köýnügimi egne giýemde, jogdaly yssyda meni ýakmasyn. Suw degse özligin ýitirmesin hiç, renk dökse-de öz dorkuny saklasyn.